Türkmenistanyň paýtagtynda ýurda howa gatnaw arkaly barýanlar barlygdan geçirilýär. Munyň bilen bir wagtda ýurdun ýeketäk halkara deňiz porty ýapyldy. Bu arada Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary aýdýarlar. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä şu günler Aşgabada uçarly barýan ýolagçylaryň ehlisi barlygdan geçirilýär. Emma karantina käbirler talanýar. Biziň garyndaşlarymyz şu gün uçarly geldiler. Olar öýde aeroportda olar barladylar. Emma karantina talmadylar diýip paýtagtdaky habarçylarymyzyň biri 2 martda habar berdi. Onuň sözlerine görä Aşgabada baryp karantina talanýan ýolagçylar ýokunç keteller hastaxanasynyň territoriýasynda 3 günläp saklanýarlar. Türkmen häkimiýetleri ýolagçylar barlamak we ýurda barýanlary karantina salmak boýunça düzgünleri barada düşündiriş bermeýärler. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary ýolagçylaryň näme esasda karantina salynýanlygyny resmiýetlerden anyklap bilmediler. 26 fevralda Türkmenistanyň ýolbaşçylary dünýä ýaýrayan howply koronavirus barada ilkinji gedek resmi derejede çykyş etdiler we bu keteliň ýurtda ýokdugyny eglan etdiler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmen häkimetleri Aşgabada barýanlaryň aeroportda barlyglara tezebar ediljegini halkara guramalarynyň wekillerini öňünden duýdurýarlar. Bu ýagdaýda Aşgabada planlaşdyrylýan käbir halkara çäreleriniň gatnaşyjylarynyň Türkmenistana gitmekden saklananlygy Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Olar barmakdan ýüz öwrenligini sebäbi Türkmenistanyň häkimetläriniň olara Aşgabada barlygdan geçmeli boljakdyklaryny öňünden duýduranlygyny synagyň 5 sagat dowam etjekdigini we şu wagtyň dowamynda olaryň pasport hem gümrük barlygyndan geçmeden ýöriti otagda saklanjakdygyny duýduranlygyny aýtdylar diýip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri Aşgabada barýan daşary ýurtluklaryň barlyklaryny olaryň öz hasabyna amalaşdyrýarlar. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistandaky elçihanasynyň çap eden maglumatyna görä Türkmenistanda medisina analizleri we karantina salynmagy daşary ýurtlar üçin adyndan $300 durýar. Bu karantindan geçen adamyň hasabyna amalaşdyrylýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylaryň 2 martda habar bermegine görä ýurdun ýeketäk deňiz porty hem ýapylypdyr. Türkmenbaşydaky portyny ýapdylar. Ol gämeleri kabul etmeýär, käbir ýükleri entek düşürýärler, emma olar soňkulary bolmaly. Ýolagçy gatnawy doly ýapyldy diýip Azatlyň Türkmenistandaky habarçy aýtdy. Soňky hepdeniň dowamynda Iranda we Awganistanda koronawirusyň anyklamagynyň ýygyny Türkmenistan bu goňşy ýurtlar bilen serhetlerini ýapdy. Serhetleriň ýapylmagynyň we transport gatnawynyň kesilmeginiň fonunda Türkmenistanyň içerki bazarlaryndaky azyk harytlary esli gymmatlady, gytçylyk güýçlendi. Türkmenistanyň bazarlaryna häkimiýetler bahalara gözegçiligi güýçlendirdi. Käbir sebitlerde kartoşka-soganyň gizlin söwdasy döredi. Häkimiýetler Irandan import edilýän harytlaryň bahalarynyň ýokurlanmagy bilen halk arasynda dören dogly köşeşdirmäge finansiýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 martda ýurt içinden habar berdi. Koronavirus keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen baglykda Türkmenistan 10 gün töwre ozal Iran bilen aradaky döwlet serhedini ýapdy. Munyň ýa-ni Türkmenistana Irandan import edilýän harytlaryň şol sany kartoşkanyň bahasy birden gymmatlady. Dören bu ýagdaýyň fonuna Türkmen häkimetleri şu günler ýurdun bazarlaryna bahalary emeli usullar bilen aşağı çekmäge galyp berse-de ýurdun dürli regionlaryna dogry düşen halky köçeşdirmäge finansiýar. Dinç günleri Aşgabatyň käbir bazarlaryna we döwlet dukanlaryna 6 manatlyk yerli kartoşka peýda boldy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Ýa-da 27 fevral güni öýlen paýtagtyň teke bazaryna kartoşka söwda tekçelerinden ýitirim bolupdy. Beýlik söwdanyň kodlaryny onuň bahasy 14-15 manat eçenli gymmatlapdy. Onuň sözlerine görä häkimetler bazarlarda beýleki gök bakçy önümleriniň şol sany soganyň hem bahalaryny emeli usullary bilen mejbur arzanlatmaga finansiýar. Soňky günlerde soganyň bahasy 5 manatdan 13-14 manat eçenli gymmatlady diýip habarçy maglumatyň üstüne getirdi. Azatlygyň ikinji habarçysy duşenbe güni paýtagtyň daşawut bazaryna kartoşkanyň 1 kilogramynyň bahasynyň 4,5 manat eçenli aşaklanlygyny, parahat etrapçysynyň bazarlaryna onuň 7-9 manatdan satylýanyny habar berdi. Azatlygyň ýene bir habarçysynyň ýurdun Lewap welaýatynyň duşenbe güni ýetiren maglumatlaryna görä, Faraw etrawyny häkimetler bazarlarda gök bakçy önümleriniň bahalaryny mejburi düşürmek çärelerini güýçlendirdi. Ýöne muňa garamazdan onuň maglumatyna görä hususy söwdada kartoşka 16-20 manat aralygynda, soğan 10-15 manat aralygynda satylýar. Paýta ýagy 15-18 manatdan gizlin satylýar.
Balkan welaýatyna da häkimiýetler gök bakçy önümleriniň bahalaryna gözegçiligi güýçlendirdi. Balkan abadyň polisiýa işgärleri daýhan bazarynyň satyjylaryndan kartoşkany 5 manatdan, sogany 3 manatdan satmagy talap edýär. Balkan abadly söwdagärler kartoşka-sogan satmazlygy makul hasaplaýar diýip habar çaýtdy. Beýleki tarapdan satyjylar bu haritlaryň açaçan söwdasyndan gaça durýan wagty şäherde käbir ýemit önümleriniň gizlin söwdasy ýola goýuldy. Gizlin söwdada kartoşka 20 manat, sogan 15 manat, 1 litrlik aleyna günobakar ýagy 24 manat, daşary döwletlerden getirilen unyň 1 kilogramy 14-15 manat diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň kronikasynyň habar bermegine görä 29 fevralda häkimiýet wekilleri Lewap welaýatynyň garaşsyzlyk, çärjew hemde saýat etraplaryna ýaşly adamlar bilen ýygnak geçirip wagtlaýyn gytçylyk boýunça düşündürüş işlerini geçdiler. Hemde olary daşary ýurt habar ferişdelerine çykýan ýalan habarlara ynanmazlygy ündediler. Türkmenistanda halkara dinanlar günü münasibetli aýal-gyzlara 60 manat pul sowgatlary goşurlar. Bu baradaky degişli buýrugy prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 27 fevralda gol goýdy. Pul sowgatlary çağalar idaralarynda terbiýelenýän, orta mekteplerde bilim alýan gyzlara, döwlet gullugy akademiýasynda, aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada ýokary okuw we ýürüýte hünärment mekteplerinde okuyan gelin gyzlara, şeýle hem büdjet idaralarynda dähmet çekýän hemde pensiýa we döwlet kömek pullaryny alyan aýal-gyzlara goşurulmalydyr diýip döwlet başçysyny aýtdy. Türkmen döwlet habarlar agentliginiň maglumatyna görä 60 manat möçürdäki pul sowgatlary Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan sowgat hökmünde 2020-nji ýylyň 1-6 mart aralygynda dawaraly ýagdaýda goşurlar. Türkmen mediasynda bu pul serişdesiniň prezidentiň adyndan sowgat berilýändigi aýdylsa-da, onuň gelip çykýan çeşmesi barada anyk bir zat aýdylmaýar. Häzirki wagt 60 manat möçürdäki pul sowgatlary Türkmenistanyň merkezi bankynyň resmi kursy boýunça 17, Garabadaryň kursy boýunça 3 Amerikan dollaryna barabardyr. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly aýal-gyzlaryň we yerli synçylaryň ençemesi häzirki ykdysady şertlerde bu pul serişdesine 3 kilogram kartoşkanyň düşýändigini aýdyp, onuň dawaraly ýagdaýda ölan edilmeginiň we goşurulmagynyň aýal-gyzlary kemsitmekden başga zat däldigini belleýär. 3 dollar baha kesilen aýal-gyzlaryň köpüsü närazy. Olar 3 kilogram kartoşkanyň puluny döwlet derejesinde ölan edip bermegiň geregi ýokdugyny aýdýarlar. Sebäbi häzir daşary döwletleriň iň arzan duhysi de 60 manatdan bahalanýar. 3 tany bägül gülüniň bahasy 100 manata deň diýip Aşgabatly denen gizlinlik şertinde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Şol bir wagtda ol bu pul serişdesiniň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň fonunda işsiz öýünde oturan aýal-gyzlara berilmeýändigine hem ünsü çekip şeýledýär. İşsiz käbir aýallar bir köpege dözar, ýöne olara bu pul sowgady berilmeýär. Olaryň arasynda hususy daýhan hojalyklarynda kärineçi bolup işleýän aýal-gyzlar, mektebe çağalar bagyna gatnamaýan gyzjaglar bar. Bu işsiz türkmen aýal-gyzlarynyň mertebesini depelemek, olary deň çemeleşmezlik ýaly bolýar diýip Aşgabatly denen aýtdy. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanyň döwletçilik kanallarynda aýal-gyzlaryň pul sowgadyny maňlaýyna silip alýan we prezidenti alkyş aýdýan pursatlary görkezilýär. Bu pul sowgadynyň möçüri manadyň hümmetiniň nähili ütgeýändigine garamazdan 8 ýyllap 40 manat derejesinde saklanyp gelýärdi. Berdimuhammedowyň 2019-njy ýylyň 27 fevralynda gol çeken kararyna laýyklykda 2011-nji ýylyň 25 fevralynda çykarylan kararyň birinji bölegi güýjüni ýitirdi we pul sowgadynyň möçüri 60 manada köpeldildi.